Bir kanun nesi teristleri bilen tutsuk edilen belli Türkmen istirada aydımçısı Nazir Habibowyň mundan 10 gün töweregi ozal prezidentin yglan eden günä geçişligi netijesinde azatlyga çykmagy Türkmen jemgyýetinde hususan da sosial ulgamlarda dürli pikir garaýşlary döretdi. Ulanyjylaryň bir bölegi nesi teristleri bilen baglylykda iki edek höküm edilen aydymçynyň nowatdaky edek amnistiýa düşmegini gutlasalar, ýene bir bölegi meňdes maddalar etasynda tutsuklyga höküm edilen ýakynlarynyň ençimi ýyl bäri günäti geçirenleriniň tanawyna goşulmaýandygyny, ýurtdaky adalat ulgamynyň hem adam saýlap deňsiz çemeleşýändigini aýtdylar. Häzir 4 adamyň başy birikse Nazir Habibowyň neşe terişdeleri bilen höküm edilenden 2 ýyly geçirip nädip azatlyga çykanlygy we destine ýurduň başyndaky Berdimuhamedowlary taryplap aýdym çykaranlygy barada gurrun edilýär. Onuň neşe bilen ikinji gedek tutulandan soň hem amnistiýa düşüp bilmegi köplerde ýurtdaky adalatyň işleşi barada sorag döredýär. Dip Balkan awatly bir bilim isgäri 22 martda Twitter'däki habarçymyza gurrun berdi. Habibow 2024-nji ýylyň martynda goňsy Irandan Türkmenistana dolanýan pursady İran terhetçileri tarapyndan neşe maddalarynyň gaçakçylygy bilen baglylykda saklanypdy. Sol pursat azatlyň çeşmeleri onuň Iranda sut edilendigini we günäli tapylandygyny aýdypdylar. 1988-nji ýylda dogulan Habibowa Iranda näçe ýyl tutsagluk berilendigi we onuň soňky ykbaly boýunça suýluň martyna çelini, ýagny prezident Serdar Berdimuhamedowyň gadyr ýyjety münasibetli 336 tutsagyň günätini geçmek baradaky kararyndan soň aýaly Margarita Habibowanyň degişli Instagram postuny çelini aýdyň däldi. Men tüz ýüregimden häkimetlere, paýhasly arkadagyma we çuňur hormatlanýan we söýgüli prezidentime minnetdarlyk bildirmek isleýärin. Deyip Margarita öz adamsynyň azatlygy çykmagy bilen baglylykdaky postunda ýazdy. Türkmenistanda häkimetleri hususan da Kakly ogul Berdimuhamedowlary övüp taryplap video çykarýan Nazarita ady bilen tanalýan belli bloger mundan öň, ýagny 2024-nji ýylyň 24-nji awgustunda Irana edýän täýatyndan pursatlaryny hem sosial ulgamlarda paýlaşypdy. Görnüşinden soňu bilen Habibow Iran türmesinden Türkmenistana geçirilipdir. Emma haçan we haýty şertler etasynda munyň amal edilendigi taýyklaşdyrylmaýar. Estrada aýdymçysy Habibow 2016-njy ýylda hem Türkmenistanyň özünde çekmek üçin ýygyderli neşe satyn almakda aýplanyp taklanypdy. Sol ýylyň 4-nji oktýabrynda Türkmen telewizionynyň Watan habarlary gepleşiginde neşe teristlerini bir kanun ýurda getirendigi ýa-da ony satyn alandygy aýdylýan ondan gowrak adam görkezildi. Olar efirde öz-özlerini ýazgyryp çykyş etdiler hemde etdi diýilen jenaýetleri boýuna alyp baş goşan isine ökünýändiklerini aýtdylar. Sol pursat jenaýetçi ýa-da haram ise baş goşan diýilip atlandyrylyp Türkmen telewizionyasynda çykyş ettirilen 10 aýatyň biri hem Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy tanymal aýdymçy Nazir Habibow bolupdy. Men Nazir Habibow 1988-nji ýylda dogulan Aşgabat şäherinde ýaşaýan. Men çekmek üçin neşe terişleri bolan tirýegi ýygyderli satyn aldım. Men gülýäli durmuşum barka. Şeýle bidere hereketlerim bilen ene atamyň, aşgalamyň, 4 çağıjyklarynyň ýüzüni ýere saldym. Beýle haramçylyga indiden beýle baş goşmajakdygymy söz berýän. Meni bagyşlan. Ol 15 ýyl türme tutuklugyna hökm edildi we 6 ýyldan soň 2022-nji ýylda Garaşsyzlyk bayramy münasibetli yglan edilen günä geçişlikde azatlyga çykdy. Mundan 1,5 ýyl çemeti soň ol ýene-de bir kanun neşe teristleri bilen Türkmen-Iran terhedinde saklandy. Türkmenistan 2015-nji ýyldan başlap neşe teristleriniň dolanşygy bilen bagly jenaýetleri etmekde günäli bilinen adamlaryň günätini geçmezlik we rehim etme ulanmazlyk siýasatyny ýöredýärdi.
Emma 2022-nji ýylda Jenayet kodeksine täze kabul edilen we 2023-nji ýylda güýje giren ütgetmeler we gosmaçylar bilen ýurtda nese teristleriniň galyp ertede korrupsiýa bilen bagly jenayetlerde is ketilen adamlaryň günäsiniň geçilmegine ýol açyldy. Ýagny ýurduň Jenayet kodeksinden ozalky degişli bent dogululugyna aýryldy. Menin enim yanından 4 tabletke tramadol we yarım gram triyek çıkan üçin 16 ýyl türme höküm edildi. Ol amnistiya düşürilmedi, emma para bersen açılmayan kapı yok. Pulu yok garipler dol oturmaly. Baylar bolsa 2 ýyldan soň azatlyga çykmaly. Tansyn we pulun bar ýerine kanun aglaýar. Ýurtda kanun hemme deň bolmaly. Dip Balkanyny anonim söhbetdeşimiz belledi. Mundan öň azatlyň habarçylary we çeşmeleri ýurtda uly bayramçylyklarda yglan edilýän günä geçişleriň tanawyna düşmek üçin tutuklaryň ýakynlaryndan enseme ay öňünden pul sorulýandygy barada ensemede habar beripdiler. Söhbetdeşlerimiziň ýene biri aýdymçynyň, hususanda onuň bloger aýalynyň dünýäniň iň bir ýapyk we repressiw ýurtlarynyň birindäki Berdimuhamedowlaryň dolandyrşyny tariplap edýän sosial mediadaky isçenliginiň hem adamsynyň boşadylmagynda uly rol oýnan bolmagynyň mümkindigini belledi. Nazir Habibow herezek amnistiya düşüp azatlyga çykanyndan soňky gyýtga wagtyň içinde prezidenti we onuň kakasyny öwüp aýdymlary çykarýar. Margarita Habibowa hem öz sahypalarynda Türkmenistandaky hukuk bozulmalar, aýal gyzlaryň haklarynyň çäklendirilmegi ýaly garaşsyz habar teristlerinde çykýan maglumatlary inkar edip, hökümeti tariplap, dowamly videolary çykarýar, aýdym aýdýar. Ozalky awtoritar prezident Saparmurat Niyazowyň ýurdu dolandyryn döwründe Türkmenistan nese sowdasy we onu ulanmak bilen bagly agyr ýagdaýa düşdi. 2007-nji ýylda Gurbanuly Berdimuhamedow häkimet başyna gelenden soň häkimetler nese teristlerine garşy görese başladylar. Emma soňky ýyllarda ýagdaý ýene-de ýitiles başlady. Ýaşlaryň arasynda dermanhanalarda tapdyrýan güýçli psihotrop nese teristleriniň ulanylmagy giňden ýaýraýar. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan hünärmenleriň aýtmaklaryna görä, farmakologik nese keslik diýilýäni ýurtda sosial ykdysady kynçylyklaryň agyrlaşmagy bilen hem baglanşyklydyr.